Aşgabat şäherinde COVID-19 keseliniň alamatlary bolan näsaglaryň sany artýar, olary pneumoniýa diagnozy goýulýar. Keselhanadaky ýagdaýlara şaýat bolan Aşgabatyň ýaşaýjysy munyň koronawirusdan başga zat däldigini aýdyp, şäheriň birinji hassahanasynda günde ortaça 50 adamyň ölýändigini belleýär. Türkmen häkimetleri ýurtda koronawirusyň we pneumoniýanyň ýokdugyny aýdýarlar. Aşgabatyň Köşi sebitindäki birinji şäher hassahanasynyň näsaglardan doludygyny, bu ýerde ýagdaýyň gaty agyrdygyny keselhanadaky ýagdaýlara şaýat bolan Aşgabatyň ýaşaýjysy Azatlyk radiosuna gürrüň berdi. Bu ýerde COVID-19 näsaglary saklanýar. Adamlary iýdigderli keselhana getirýärler. Keselhana näsaglardan dolu. Hemme kişä pneumoniýa diagnozy goýulýar. Bu hassahana köni bolsa-da ol ören uly diýip keselhanada saglyk bejergisini alan Aşgabatly ýaşaýjy anonim şertde gürrüň berdi. Bellemelери bu ýaşaýjy Azatlyk radiosuna hassahananyň içindäki ýagdaýlary gözü bilen görüp, bu barada gürrüň beren ilkinji şaýatdyr. Onuň sözüne görä hassahanada günne onlarça adam ölýär we saglyk işärleri helak bolan raýatlaryň jesetlerini morga geçirip ýetişmekde kynçylyk çekýärler. Hassahananyň intensiv bejeriş bölüminde günde ortaça 50 adam ölýär. Keselhana getirilýän näsaglaryň sany we onda ölýänleriň sany hayran galdyrýar. Reanimasiýada adamlary morga alyp gitmäge wagt ýok diýip ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk radiosu baýdylanlar barada birinji şäher hassahanasyndan we Aşgabat şäheriniň saglyk bölüminden kommentari alyp bilmedi. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy häzirki wagtda şäher ýaşaýjylarynyň howsalaly ýagdaýdadygyny aýdýar. Onuň sözüne görä adamlar virusdan däl-de ýurdun saglyk ulgamynyň ýagdaýyndan, lukmanlaryň we häkimetleriň aç gözlüginden has köp gorkýandyklaryny aýdýarlar. Aşgabatdaky beýleki bir habarçymyz 19-njy iýulda Gawdan we etrapçasynyň ýaşaýjysy bir garry aýalyň koronawirusdan ölendigini habar berdi. Bu aýal şuň ýerden çoğunlygynyň gonamçylygynda jaýlandy. Aýal jaýlananda hiç ýyly köpçüliklerin jaýlanyş däp desurlary berjaý edilmedi diýip habarçy 20-nji iýulda beren maglumatynda aýtdy. Azatlyk radiosu howpsuzlyk aladalar sebäpli gürrüň edilýän aýalyň şahsiýetini köpçülige ma'lum etmeýär. Bu aralykda Azatlygyň paýtagtdaky ýene bir habarçysy öz tanışlaryndan adyrnan 20 adamyň şäheriň dürli hassahanasynda saglyk bejergisini alýandygyny habar berdi. Olaryň saglyk ýagdaýy gaty agyr, kislorod enjamlarynyň ýetmezçilik edýändigini aýdýarlar diýip Aşgabatly habarçymyz 20-nji iýulda gürrüň berdi. Soňky günlerde Türkmenistandaky habarçylarymyz COVID-19 keseliniň simptomlary bilen kesellän adamlaryň sanynyň artýandygyny we ölýänleriň köpelýändigini aýdyp gelýärler. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronavirus bilen kesellänleriň ýokdugyny tekrarlap, onuň bolup bilmegini inkar edýärler. Şeýle-de olar soňky aýlarda möwjalan ýiti pneumoniýanyň ýaýramagyny hem ikrar etmeýärler. Hatda 15-nji iýulda geçirilen medpuat konferensiýasynda bütün dünýä saglyk guramasy Türkmenistana baran missiýasynyň wekili ýurtda gelip çykyşy näberli pneumoniýanyň bardygyny tasdiklasa-da türkmen resmiýleri pneumoniýa ýok diýip çykyş etdiler. Muňa garamazdan soňky hepdelerde türkmen häkimetleri ýurtda keseliň ýaýramagyna garşy görülip eşidilmedik derejede çäre gördüler. Ýurt içindäki transport gatnawy çäklendirildi, bazarlar we söwda merkezleri ýapyldy. Ilatdan maska dakmak talap edilip, muňa kanun goraýjy idaralaryň işgärleri we harbylar tarapyndan gözegçilik edilýär. Şeýle-de uçurlar asmandan antiseptik sepýärler. Köpçülük ýerlerinde öýkün we dem alyş infeksiýalarynyň ýokaşmak ähtimallygy barada ilata duýdurulýar. Bu habarlaryň arasynda Aşgabatyň demir ýol hassahanasynda jesetleri dolamak üçin niýetlenen plastik paketleriň ýetmezçilik edýändigi, döwlet resmiýleriň muny iýdigderli üçin edip bilmeýändigi habar berilýär. Dün ýekşenbe güni lukmanlar plastik paketleriň gutarandygyny duýdurdular. Ýolbaşçylar ölenleri dolamak üçin paketler bilen üçin etmegi wada beripdi. Häzir xlorly mata doladylar. Ony hiç bir ýagdaýda açmaly däldigini we şeýdip jaýlamalydygyny tapşyrdylar. Onuň öýkeninden diňe 20% saklandy. Galanlary jele ýaly akyp ýatyr diýip habarçymyz 20-nji iýulda beren maglumatynda aýtdy. Azatlyk radiosu bu barada şäheriň demir ýol hassahanasyndan kommentari alyp bilmedi. Bu aralyk
Azatlıkda şu günler Parahat 1 ve Parahat 2 etrapçalarındaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň girelerinde arasaçylyk işleri geçirilip, olary derman serişdeleri sepilýär. Bu derman serişdeleriniň isi örän ýitip bolup, olary girelgeleriň ähli ýerine sepýärler. Onuň düzümünde hlor we beýleki himiki serişdeler barýaly bolup görünýär diýip habarçymyz aýtdy. Beýleki bir habarçymyz bolsa Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinden Aşgabatda gelen ýaşaýjylara salgylanyp, ýurdun Günbatar welaýatyndaky şäherde maska dakynmak talabynyň ýokdugyna habar berýär. Şäherdäki adamlar maskasyz gezýärler. Diňe ýol polisiýasynyň postlarynda sürüjilerden maska dakynmagy talap edýärler diýip habarçy 20-nji iýulda beren maglumatynda aýtdy. 10 günläp Türkmenistana sapar eden bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri ýurtda COVID-19 keseliniň bardygyny resmi taýdan ne inkar etdiler, ne de tasdikladylar. Emma olar ýurt resmileriniň ýurtda koronawirus barýaly hereket etmelidigini aýtdylar. Bütün dünýä saglyk guramasynyň toparynyň 15-nji iýulda geçiren medpuat ýygnagynda aýdylyşyna görä, bilermenler Türkmenistanda diňe öňünden kesitlenen sanawdaky desgalara baryp görüpdirler. Türkmen ýolbaşçylary bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň bu beýanaty barada öz pikirini ma'lum etmediler. Emma Türkmenistanyň habarçylarymyz we çeşmelerimiz koronawirusly näsaglaryň daşary ýurtly bilermenleri görkezilmändigini bir näçe gezek habar berdiler. Ýewropa Birleşigi Türkmenistan we Azerbaýjan bilen bilelikde Türkmen gaz akymyny Günorta gaz koridoryny birikdirmek boýunça gepleşik geçirdi diýip Trend neşri Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň wekilhanasyna salgylanyp habar berýär. Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda energiýa puwdagyna hyzmatdaşlyk boýunça 2008-nji ýylda gol çekilen özara düşünşmek jarnamasy energiýa siýasaty üstaşyr ýollaryň diversifikasiýasy, energiýa netijeleriniň ýokarlandyrmak babatda maglumat alyş çalışygyna esas töredýär diýip Ýewropa Birleşiginiň delegasiýasy aýtdy. Ýatdylyp geçsek, geçen ýylyň 7-nji iýuluny Ýewropa Birleşiginiň şol wagtky daşary siýasat başlygy Federica Mogherini Aşgabatda sapar edip Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyna wekilhana açmagy barada türkmen resmiýetleri bilen ulalaşyk gol çekdi. Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň wekilhanasynyň 26-njy iýulynda çap eden resmi beýanatyna görä, Türkmenistan Ýewropa Birleşigi bilelikdäki komitetiniň geçen aý geçiren soňky mejlisinde Türkmenistan taraplaryň arasyna 2008-nji ýylda gol çekilen energiýa puwdagyny özara düşünşmek memorandumuna ýetgetmeleri girizmek boýunça teklip öňe sürdi. Ýewropa Birleşiginiň resmiýetleri mundan ozalam transgazar gaz geçirjisini durmuşa geçirmek we Türkmen gazyny Günorta gaz koridoryny birikdirmek boýunça teklip bilen çykyş edip geldi. Birleşigiň büdjet we adam resurslary boýunça şol wagtky komissary Günther Oettinger 2019-njy ýylyň fevralyna Bakuda geçirilen energiýa maslahatyny eden çykyşyny Türkmenistany Azerbaýjanyň üstünden Günorta gaz koridoryny goşulmagy teklip etdi. Şol ýylyň maýyna Birleşigiň Azerbaýjanyň wekilhanasynyň başlygy Kestutis Yankauskas Azerbaýjan medpuatyny eden çykyşyny Türkmenistany Günorta gaz koridoryny goşmak mümkinçiliginiň bardygyny aýtdy. Günorta gaz koridory Ýewrokomissiýanyň başlangyjy bolup, onuň üstü bilen Hazar tebitiniň hemde ýakyn günne gorda ýerleşýän ýurtlaryň gazyny Ýewropa daşamak gödüňünde tutulýar. Azerbaýjanyň Ýewropa çekilmegi gödüňünde tutulýan Günorta gaz koridorynyň häzirki taslamasy Günorta Kavkaz, Trans-Anadolu hemde Trans-Adriatik gaz geçirjilerini öýde üçin alýar. Türkmenistany Günorta gaz koridoryny goşmak teklibi bilen Ýewropa Birleşigi Türkmen gazyny guruluşy gödüňüne tutulýan Transhazar gaz geçirjisiniň üstü bilen import etmegi teklip edýär. Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşigi 1998-nji ýylda partnerçilik we hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekdi. Ýöne şondan bäri Ýewroparlament hemde Birleşigi agza ýurtlaryň parlamentleri Türkmenistanyň adam hukuklarynyň ýagdaýyna salgylanyp bu dokumenti ratifikasiýa etmän gelýär. Ýewropa Birleşigi Türkmenistan bilen 18-nji iýulda geçiren soňky adam hukuklary dialoguny hem kanunyň hökmranlygynyň hem de adam hukuklarynyň ähmiýetini nowtady. Energiýa serişdelerine baý Türkmenistan häzirki wagtda öz gazyny diňe Hytaýa we Russiýa eksport edýär. Hökümet resmiýetleri media çykyşlaryna özleriniň Transhazar we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjileri ýaly iri transmilli taslamalary durmuşa geçirmek uğruna iş alyp barýanlyklaryny aýdýarlar.
Balkan vilayetinde agy suw üçinçiliginiň ýagdaýy Türkmenistanyň beýlik tewitlerine garanyňda has yaramaz bolup galýar. Tomus aýynyň gelmegi we koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça girdilen çäklendirmeleriň arasynda awaza tewitiniň hem ýapylmagy bilen vilayetde hususan da Türkmenbaşy şäherinde suw üçinçiliginiň ýagdaýy hasty kynlaşdy. Geçen ýyllar Türkmenbaşylylara agy suwy günde 4 sagat ol hem 2 tapgyrda bölünip berileni bolsa, şu ýyl Tomsuň gelmegi bilen agy suwy ilki 2 günde bir gezek 15-nji iýuldan başlap bolsa 4 günde bir gezek berilip başlandy. Yerli resmiler suw turgularynda we dethalarynda nähazlygyň dörendigini aýdarlar. Ýöne anyk kemçilikleri we ýagdaýlaryň haçan kadylas çykdygy barada maglumat bermeýärler diýip Balkanly habarçymyzyň biri 20-nji iýulda gurrun berdi. Emma rejimli berilen bu suwdan hem şäherlileriň ençemesi, has dogrusu aglabaty dogly peýdalanyp bilmeýär. Çäkli berilen suwuň basyşynyň pes bolany üçin ol köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň birinji gatyndan ýokary çykmaýar. Suwuň çäkli tertipde akýan pursady Türkmenbaşylylar aglaba, hojalyk we gigiýena hajatlary üçin ulanjak suwuny ýürüýte gaplary doldurup öňünden taýynlamak bilen gün görýärler. Şol bir wagtda Türkmenbaşyda suwuň çäkli ýagdaýda berilmegi bilen birlikde suwuň hili bilen bagly ýagdaýlaryň hem bardygyny ykdalýar. Ýaşaýjylar krantdan berilen suwdan öl heňiň ýitiniň gelýändigini, gaplarda saklanýan suwlarda çägli çökündüleriň hem emele gelýändigini aýdarlar. Tomsuň 40 gradusa goloýlayan joklama ıssysynda ýylat ençeme günläp suwsuz kösenýär. Bu ýagdaýdan çykylgy hökümende adamlar sowadyjylaryndan, ýagny kondisionerlerinden sızýan suwlary hem bedrelere ýygnap başladylar diýip atlandyrylmasyzlygyny soran habarçymyz gurrun berdi. Ençeme günläp suwuň berilmezligi we bu ýagdaýda yerli häkimetleriň goşmaça suw üçinçiligini ýoly goýmazlygy netijesinde adamlar möhüm bolan agy suwuny satyn almagy mejbur bolýandyklaryny aýdarlar. Habarçymyz häzir 5 litrlik agy suwunyň bahasynyň 14-18 manat aralygynda durýandygyny, emma dowam edýän ykdysady krizis we maliýe ýetmezçiligi sebäpli munyň köpler üçin elýeterli däldigini belleýär. Suwu satyn almagy ýagdaýy bolmadyk adamlar krantdan akýan suwu marlydan süzüp içýärler diýip atlandyrylmasyny soran habarçymyz gurrun berdi. Türkmenbaşylylar agy suw üçinçiligi bilen bagly oňaýsız ýagdaýlar barada şäher we vilayet häkimlerine arz edip ýüz tutsalar-da öz nalyşlarynyň jogapsyz galýandygyny aýdarlar. Azatlyň Türkmenbaşydaky suw üçinçiliginiň hasty yaramazlaşmagy boýunça yerli edaralardan we Türkmenistanyň owo we suw hojalyk ministrliginden resmi komentariýa almak diýençiklary netije bermedi. Türkmen häkimetleri ýylaty agy suwy bilen üçin etmek bilen baglylykda işleriň alınıp barylýandygyny, suw süýjediji dethallaryň taslamalaryna garalýandygyny habar berýärler.